iki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňünde resmi surata düşmek davrasyndan soňra hormatly prezidentimiz bilen prezident Ilham Aliýewiň arasynda iki taraplyň gepleşikler geçirildi. Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimize mehrini mübareklep, çakyly kabul edip Azerbayjana tapar bilen gelenlik üçin hoşarlyk bildirdi. Hemde hormatly prezidentimiziň şu gedekki taparynyň diýip bolan dostlukly Azerbayjan türkmen gatnaşyklaryny hil taýdan teri derejä çykarmaga itergi berjekdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz Azerbaycan Respublikasyna döwlet saparlaryna gelmäge çakylyk, şeýle hem türkmen wekiliýetine bildirilen mihmansöýlük üçin minnetdarlygyny beýan edip, häzirki wagtda türkmen Azerbayjan dostlukly gatnaşyklarynyň iýigderli ösürýändigini bellädi. Hemde şu gedekki saparyň bu gatnaşyklary mundan meýlekde putrandyrmaga ýardam berjekdigine anan bildirdi. Döwlet başlarymyz ýokary derejedäki iýigderli dialogyň iki taraplaryň gatnaşyklary ösürmegiň esasy şerti bolup durýanyny belläp, geçen ýyl türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadağymyň Azerbaýjana iki gedek sapar bilen gelenligini, şeýle hem prezident Ilham Aliýewiň Türkmenistana sapary amala aşanyny aýtdy. Hemde pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadağymyň prezident Ilham Aliýewe ýiberen mehirli salamy we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz iki döwletiň arasyndaky dostlugyny gatnaşyklaryny hasa putrandyrmak boýunça edýän şahsy tagallalary we aýratyn üçin Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentine minnetdarlyk bildirdi. Dostlukly ýurdun lideri öz gezeginde Gahraman Arkadağymda iň gowy arzuwlaryny beýan edip, Azerbaýjan türkmen gatnaşyklaryny putrandyrmakda türkmen halkynyň milli lideriniň ägir uly goşandygyny bellädi. Sonra gepleşikler iki ýurdun wekiliýetleriniň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. Prezident Ilham Aliýew hormatly prezidentimizi ýene-de gedek mübareklep, Azerbaýjana döwlet saparlaryna gelmäge çakyly kabul eden üçin hoşarlyk bildirdi. Hemde bu sapara Azerbaýjana üren uly ähmiýet berilýänini aýtdy we bu saparyň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly we doganlyk gatnaşyklaryny putrandyrmak işine hyzmat etjekdigini anan bildirdi. Sizin Azerbaýjana şeýle wekilçilikli düzüm bilen gelenliňizde üren şartlaryny dostlukly ýurdun döwlet başlygyna aýtdy we iki ýurdun wekiliýet agzalarynyň möhüm meseleleri ara-ara maslahatlaşmak üçin iki taraplyň duşuklary geçirjekdiklerini bellädi. Şeýle hem Azerbaýjanyň prezidenti bugünkü gol çekiljek resmi namalaryň möhüm ähmiýetini bellädi. Hemde pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadağymyza Fizuli şäherine mesjid sowgat etmek barada çözgüç üçin ýene-de bir gedek hoşarlygyny beýan etdi. Bilinçli bir mesjidiň düýbi Türki döwletleriň guramasynyň samitiniň çäklaryny tutuldy. Barada çözgüç bolsa türkmen halkynyň milli lideriniň geçen ýylyň tomsuny Azerbaýjana amala aşan saparynyň çäklaryny kabul edildi. Munyň öýdi ýurtlarymyzyň arasyndaky doganlyk gatnaşyklaryň ýene-de bir subutnamadydyr. Dostlukly ýurdun prezidenti iki taraplyň gün tertibiniň ýylary gatnaşyklaryň ähli urlaryny ýene-ýaly öz içine alýanyny belläp, Türkmenistanda geçirilen medeniýet günleriniň çäklaryny Azerbaýjanyň döredijlik toparlaryna bildirilen mihmansöýlük üçin türkmen tarapyna hoşarlyk bildirdi. Prezident Ilham Aliýew geçen ýyly Azerbaýjana Türkmenistanyň medeniýet günleriniň geçirilenini belläp, Sanperor ulgamdaky şeýle hyzmatdaşlygyň umumy taryhy bolan halklarymyzyň gatnaşyklarynyň möhüm şerti bolup durýanyny aýtdy. Şeýle hem dostlukly ýurdun döwlet başlygyny ähli gün tertibiniň ulug we energetika howpsuzlygy ýaly möhüm meseleler barada aýdyp, Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň bilelikdäki başlangyçlaryň çäklaryny sebitde, şonuň ýaly dünýäde möhüm orun eýleýänliklerini bellädi we türkmen wekiliýetini Azerbaýjan topragyna ýene-de bir gedek mübarekledi. Hormatly prezidentimiz Azerbaýjan Respublikasyna döwlet saparlaryna gelmäge çakylyk hemde bildirilen mihmansöýlük üçin prezident Ilham Aliýewe ýene-de bir gedek minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda tiýady diplomatik, tüwda ykdysady we medeni Sanperor ogullarda ýakyn gatnaşyklaryň ýoly goýlanyny bellädi. Ýokary derejedäki duşuklar iki taraplyň gatnaşyklaryň üstünlikli ösürmeginiň esasy şerti bolup durýar. Geçen ýyl türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadağymyň Azerbaýjan Respublikasyna iki gedek sapar amala aşanyny bellemek isleýän. Şeýle hem geçen ýyl siziň Türkmenistana saparyňyz boldy. Hormatly prezidentimiz ýurtlarymyzyň halkara giňişliginde ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, Türki döwletleriň guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň we garaşly döwletleriň arkadaşlygynyň çäklerindäki hyzmatdaşlygyny belläp, Türkmenistanyň bitarap daşar siýasat uruny, paragatçylyk üçin etmäge we durnukly ösiş üçin zerur şertler döretmäge gönüktirilen halkara başlangyçlaryny gollaýan üçin Azerbaýjan tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Ýöne-de Türkmenistan Azerbaýjan Respublikasynyň halkara ähmiýetli başlangyçlaryny gollaýar.
Hadar deňizindäki hyzmatdaşlyk ýödary gatnaşyklarymyzyň ileri türýän ugurlarynyň biridir. Şuňdan baglanykda biz 2026-njy ýylyň oktýabr aýyna Abada milli tiýagatçylyk dowlagyna Hadar deňiziniň meselleri boýunça hadarky döwletleriň ýokary derejeli duşugyny geçirmegi teklip etdik. Şeýlegem Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda öňe süren Hadar ekologiýa başlangyjyny ýygyderli ilerledi. Bu wagtda Azerbaýjan Respublikasynyň gollawyna bir bagly ýasyp döwlet daşlarynda aýtdy. Hormatly prezidentimiz Tewda ykdysady hyzmatdaşlygyny göstermegini iki taraplyň öýdary gatnaşyklaryň ýetaty urlarynyň gataryna ketgitlep, bir ulgamda iki taraplyň harit dolanşygynyň durnukly ödüş tepkini bellädi. Döwlet daşlarymyz ýurtlarymyzyň bir ordaky uly mümkinçiliklerini öňe çekip, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara toparlyň işini işleňleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň elektr energetika ulgamyna hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny tasdiklap, Türkmenistanyň ýurdumyzdan Azerbaýjan Respublikasyna elektrik energiýasyny iýermäge mümkinçilikleriniň bardygyny, häzirki wagtda Hadar deňiziniň kenaryna kuwaty 1574 megawatt bolan täze elektrik stansiýasynyň gurulşynyň alınıp barýanyny bellädi. Ulag üssaşyl ulgamyna hyzmatdaşlyk biziň hyzmatdaşlygymyzyň strategik ugur bolup durýar. Türkmenistan halkara ulug geçirgelerini öýtürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Aziýanyň we Ýewropanyň çatyrygyna ýerleşýän Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň amatly geografik ýerleşigini nazara almak bilen olar halkara ulug geçirgeleriniň öýtürilmegine mühim goşun goşmagy ukypdyrlar. Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ulug geçirgesi üstünlükli hyzmatdaşlygyň aýdyň nusgasydyr. Ýurtlarymyz şeýlegem Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Ruminiýa ugru boýunça Hadar deňizi, Gara deňiz ulug geçirgesini döretmek baradaky başlangyçlar goldaýar. Hadar we Gara deňiz sebitleriniň baglanşdyrylmagy ykdysady, sowda we maýa goýum hyzmatdaşlygyny öýtürmek üçin amatly mümkinçilikler açýar diýip döwlet başlygynda aýtdy. We şunuň bilen baglanykda ulug ulgamyna hyzmatdaşlygy mundan meýlekde işleňleşdirmek maksady bilen ulug üssaşyl we logistika meseleleri boýunça Türkmen Azerbaýjan toparynyň işini güýçlendirmegi teklip etdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň şeýlegem neft gaz, himi we dokma senagatlaryna we beýlik urlarda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny tasdiklap, ýurtlarymyzyň arasyndaky medeni ansanperwer gatnaşyklaryň öýtürilmeginiň hem aýratyn ähmiýetini bellädi. Türkmenistan we Azerbaýjan Respublikasyna ýödary medeniýet günleriniň sergileriň, festiwallaryň we beýleki medeni çäreleriň ýygyderli geçirilmegi ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary hasy berkitmäge ýardym edýär. Geçen ýylyň oktýabr aýynda Baku we Genji şäherlerine Türkmenistanyň medeniýet günleri, şu ýylyň 5-7 iýun aralygyna bolsa Aşgabat we Arkadaş şäherlerine Azerbaýjanyň medeniýet günleri geçirildi. Döwlet başçylaryny şeýlegem häzirki wagtda mühim ruhy taslamanyň, ýagny Fizuli şäherinde mescidiň gurulşynyň amala aşyrylýanyny aýratyn belläp, mescidi gurmak başlangyjynyň türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymda degişdigini, bu taslamanyň halklarymyzyň dost doganlygynyň nyşanyna öwürjekdigini aýtdy. Sözüň ahyryna hormatly prezidentimiz şu gedekki taparyň Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasyndaky dostlyk we hyzmatdaşlygy putrandyrmaň ýoluna mühim tapgyr boljakdygyny anan bildirip, prezident Ilham Aliýewa berk jan saglyk, bagtyarlyk we döwlet işine uly üstünlikleri doganlyk Azerbaýjan halkyna bolsa paragaçylyk, arawaçlyk we awadançylyk arzu etdi.